Mari vilayetinde bakaların nırkları iyidigderli yokurlanyar. Un, yağ, et, tüvi, gög önüm ýaly azyň nırkları barha köp adamyň alıjylyk mukybyndan gymmat bolýar. Köp maşgalanyň iýmitiniň esasyny düzýän günebakar ýagynyň iň peshili görnüşi 3 hepdede adyndan 2 hesse gymmatlady we tapdyrmaýar. Şu günler bazarlarda günebakar ýagynyň bahasy hiline görä 35 manatdan başlanýar we 50 manada barýar. Bu ýagyň 1 litriniň nyrky Oktябryň başynda günebakar ýagy birden gymmatlamagyndan ozal hususy soda nokatlarynda 1 litri 17 manattan satylýardy. Döwlet dükanlarynda ösümlik ýagy soňky bir hepde bäri 18 manattan peýda boldy, emma satylan wagty uly nowatlar göräp her bir alyja 1 litrden köp berilmedi. Azatlyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä nowatda duran çagalara ýag satylmady. Şunlar Mari'nin bazarlarında alıcılar köptel, satıcıların sözlerine göre adı önümleri öngösünden az miktarda satın alınýar. Azatlığın habarçısı 22. oktyabrda bazardaki nırklara tin edip, adı önümlerinin tas eklisinin belli bir derecede gymmatlandığını belledi. Mari'nin bazarlarındaki ortaçı bahalara göre yerli bürünç 1 kilogramı 17 ve 24 manat aralığında, daşary ýurtdan getirilen dürli bürünçleriň bahasy 40 we 50 manat aralığında, pomidor 1 kilogramı 17 manat, şeker 1 kilogramı 19 manat, göle eti 1 kilogramı 80 manat, ýokary hilli yerli un 1 kilogramı 8 manat, daşary ýurtlarda öndürilen un hiline göre 1 kilogramı 10 we 12 manat aralığında bahalanýar. Azyk haritlarynyň gymmatlamagy paýtagtyň bazarlarynda hem dowam edýär. Aýratyn hem etiň bahasy ýokurlanýar. Soňky hepdelerde goýun etiniň 1 kilogramy 45 manatdan 50 manada, sygyr eti 55 manatdan 65 manada, süňsüz etiň bahasy 65 manatdan 75 manada ýokurlanan bolsa, soňky günlerde ýene de gymmatlapdyr. Häzir süňsüz etiň bahasy 75 manatdan 95 manada çenli galypdyr. Adı önümlerinin gymmatlamagy ilatyň ýagdaýyny kynlaşdyrýar. Azatlyk bilen anonimlik şertinde gürleşen marly ýaşaýjylaryň sözlerine görä, gitdigiçe ilatyň has uly bölegi hatda ýöneki iýmitden düzülen gündelik azyk üçünçülügini hem berja edip bilmeýär. Birnäçe günläp iýmitlenmeýän maşgalalar hem köpelýär. Halkyň ýagdaýy hasam kynlaşýar, hasam günnelik gara işini ýerine ýetirip gününe 30-40 manat alýan adamlaryň ýagdaýy agyrlaşýar. Bu gazançlary günnelik iýje kıymetine ýetmeýär. Köp çagaly maşgalalaryň günü has agyr. Deyip Marly Çeşme gurrun verdi. Türkmenistanda ortaça aylyk resmi taýdan 2000 manat aralygynda keskitlenýär. Emma ägir tuly işsizlik zararly ilatyň belli bir bölegi günlük gazanç bilen gün görýär. Pensiya we sosial kömek pullary resmi taýdan aýda adamdan 500 manatdan gowrak diýilip keskitlenýärkä, 300 manada ýetmeýän pensiya alýanlar hem bar. Türkmen hökümeti taýyk statistika maglumatlary köpçülüge el ýeterli etmeýär. Adı karitlarının gymmatlamagy we gytalmagy bilen bagly häzirki ýagdaý barada hem häkimetler tarapyndan resmi düşündürüş berilmedi. Ýurt içindäki käbir çeşmeler bahalaryň ýokurlanmagyny dollaryň gara bazardaky kursunyň ütkämegi bilen baglaşdyrýarlar. Şu günler 1 Amerikan dollarynyň gara bazardaky nyrky 20 we 21 manat aralygynda ütkäp durýar. Birnäçe aýyň dowamında dollaryň gara bazardaky nyrky 20 manada ýetmeýärdi. Şu günler Leva Pıratynyň ekrançylyk meýdanlaryna paýtygy möhsimi we güýzlük buğdaý ekiş möhsimi dowam edýär. Şeýle-de şahlar ona taýýarlyk görülýär. Ýöne bu işleriň bir bölegi oby hojuluk tehnikalaryna zerur bolan dizel ýanygyjynyň ýetmezçiligi sebäpli päsgelçiliklere sede bar bolýar. Bu aralykda yerli neşirler ýurdun ýanygyç eksportlary barada habar berýärler. 18-nji oktýabrda şahlar ona girişmek barada görkezme berildi. Emma tehnika berilmeýär. Täze tehnikalardan diňe pagonly adamlaryň himayetgärlik etmegine peýdalanyp bolýar. Ýöne her wagtda ýanygyç gytçylygy zararly hiç kimde tehnika ýok. Biz nädip şalyny ormaly Deyip darganat etrafından olan bir yerlik härine Çadatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşükde aýtdy. Döwlet medeniýetyne görä vilayet häkimligi günnäger sebäpde ýetişdirilen şaly hasylyny gysga wagtda ýygnap döwlet harmanyna tapşyrmak üçin zerur işleriň geçirilýänini aýdýar. Şeýle-de vilayet häkimleri ähli sebäplerde şol sany Leva vilayatyna oby hojuluk tehnikalarynyň we gurallarynyň netijeli iş edilýänini aýdýarlar. Pagtanyň bir bölegi öňler tehnikalar bilen ýygylýardy. Ýanygyç ýok. Şol sebäpden palty möhsümini ýatymlyk çekilýän işgärleriň sanyny artdyrmak barada vilayet häkimliginden buyruk berilipdir.
Diýip çärji we Sayet etraplaryndan bolan bir näçe kärine Çadatyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşükde aýtdy. Türkmenistanyň hökümeti paýtaçylyk pudugyny mezburi rahmetden peýdalanmakda ýygyderli tanqid edilýär. Ýöne häkimetler bu tanqidlere gulak gawurtmaýar. Bulardan başga da Amy derýanyň ýakasyna ýerleşen Günnägur vilayatda beýleki oba hojuluk ekinleri bilen bir hatarda her ýyl 13 000 hektar meýdanyny döwlet tawsyrygy esasyna şaly ekini ösdürip ýetişdirilýär. Geçen ýyl bu vilayatda 10 200 hektar meýdana şaly ekilip şolardan 3 000 hektardan gowrak ekrançylyk meýdany çärjew etrawyna şaly ekine bölünip berildi. Geçen ýyl bu vilayatda 47 000 tonadan gowrak şaly hasyly ýygnylyp alyndy. Liverpool bilen bir hatarda Daşowut vilayatyny hem müňlerçe hektarlyk oba hojuluk ýerleri şaly ekine bölünip berilýär. Ýöne geçen ýyllardan tapawutlukda bu ýyl hasyl mövsümine ýanygy çykytçylygy öz ýaramaz täsirini ýetirýär. Halyç we kerke traplaryna şaly ösdürip ýetişdirýän daýhan hojuluklaryň agdalary hem hasyl ýygnalanan tehnikalara dizel ýanygynyň ýetmezligi diýenini aýdýarlar. Bizim etrafımızda 15 semesi iri şalçı daýhan hojuluk var. Şolardan 2 tanesi öz tagallaları bilen ýanygy tapyp tehnikaları işledip ýörler. Diýip halaç etrafyndan bolan bir kärine çaýdýar. Bu aralykda Sewit ýaşaýjylary ýerli neşirlerde ýurdun ýanygy eksportları bilen bagly çykýan habarlary geň alýarlar. Vilayatda 7 ýanygy ýetmezçiligi dowam edýär. O hojuluk tehnikalaryna ýanygy serişdeleri ýetmezçiligi edýär. Bu aramazdan hökümet dizel ýanygyny daşary ýurtlara eksport edýär. Diýip Liverpool ýaşaýjyň ýakyny ýerli neşirlerde çap bolan soňky habarlaryň birini Adatyk radiosynyň habarçysy bilen paýlaşdy. Daşary ýurt puluna birleşen Arab Emirlikleriniň, Owganistanyň we Özbegistanyň işegur toporlary Türkmennewit Döwlet Komitetiniň kärhanalaryna öndürilen dizel ýanygyny satyn alypdyrlar. Diýip Adatygyň söhbetdeşi Ceyhun Nokot News saytyna 15-nji oktýabrda çap bolan habaryň mazmunyna salgılanýar. Türkiýanyň telekeçileriniň satyn alan pagta süýümini hem goşanyňda daşary ýurtlara satylan dizeliň we pagtanyň umumy bahasy 23 milyon dollardan hem aşypdyr. Diýip Liverpool ýaşaýjylar. Adatygyň çeşmeleri welaýatyň Türkmen Günnägöre hepdelik gazetine we Ceyhun Nokot News habar saytyna daşary ýurtlara eksport edilýän ýanygy serişdeler barada başga da habarlaryň bolanyny aýdyp öz ýurtlaryna ýanygy ýetmezçiligi dowam edýän mahaly özge ýurtlara ýanygy serişdeleriniň eksportlarynyň artdyrylmagyna özleriniň geň alýanlyklaryny aýdýarlar. Adatyk radiosu bu sebäpde dowam edýän dizel gytçylygy we bu ýagdaýyň oba hojuluk işlerine ýetirýän täsirleri barada welaýat häkimliginden tesbir alyp bilmeýär. Türkmenabad şäherinde ýaşaýyş çağlaryň ençemesinde 2 günläp agyz suw bolmady. Suwpçunçylyk edarasy munyň sebäplerini düşündirmeden bütün hepdäniň dowamında agyz suwunyň üpçünçüligi bilen bagly problemlaryň boljakdygyny duýdurdy. Bu arada Adatlyň habarçysy we çeşmeleri maglumat berdiler. Şäher ýaşaýjylarynyň agyz suw üpçünçüligi 20-nji oktýabryň gijetinden başlap şu güne çenli çäklendirilýär. Bütün şäherde dören çäkli suw üpçünçüligi yararly etrapçylardaky ýyladyş dethgalarynyň işi toktatyldy. Ýaşaýjylar jaýlaryny ýyladyp bilmeýärler. Yerli dukanlarda plastik kaplarda satylýan içimlik suwunyň haridary köpeldi. Dukan eýeleri alyjylary suw bilen üpçün etmekde kynçylyk çekýänligini aýdýarlar. Şäheriň çäginde ýerleşen kassahanalar distilýerlenen suwuň ýetmezçiligini duýarlar. Bu arada Türkmenabad şäheriniň ençimi ýaşaýjylary jemaat idaralaryndaky we şäher häkimligindäki çeşmeler 21-nji oktýabrda maglumat berdiler. Başgalar şepaat uýasy maňa sanjym etmek üçin öýe geldi. Ekrandan bolsa damjalap suw akýar, elini ýuwmak üçin hem suw tapmadym diýip Türkmenabadda ýaşaýan 2-nji topar maýyp gurrun berdi. Türkmenabad şäher hassahanasynyň saglyk işäri hassahanada hem suwuň ýokdugyny gurrun berdi. Bizde we welaýatyň köpürli hassahanalarynyň laboratoriýalaryny distilýerlenen suw ýok. Distilýatorlar hem krandyň suwundan suw alýardy. Distilýerlenen suw bolmasa hassalaryň analizlerini geçirmek mümkin näl. Hirurgiýa bölümleri operasiýa etmekde kynçylyk çekýärler. Diýip Lukman gurrun berdi. Şäheriň bahar we himik etrapçysynyň ýaşaýjylary suw üpçünçülük edarasyna jaň edenlerinde özlerine problemanyň şu hepdäniň içinde çözülmejeginiň duýdurulandygyny gurrun berdiler. Olar nasoslardaky detalaryň bozulup täze detallara garaşmaly boljakdygy barada özlerine aýdylandygyny aýdýarlar. Türkmenabadda ýaşaýyş çağlaryň suw üpçünçüliginde ýygy-ýygydan problemler döreýär. Ýaňy ýakynda ýagyş terarly agyz suw we lagym turgulary sanynyň çykyp bir näçe trawyň ýaşaýjylary suwsuz galypdy. Käbir jaýlary hapa lagym suwlar basypdy.
Şäher ýaşaýjylarynyň söýlerine görä häzirki wagtda suw üçünçülüğiniň çäklendirilmegi suw akymynyň basyşynyň bir näçesi peselmegine getiripdir. Netijede köp gatly ýaşaýyş çaýlaryň diňe birinji gatynda belli derejede suw bar, ikinji we üçünji gatlarda suw damjalap akýar, ondan ýokarky gatlarda suw umuman ýok. Ýokary gatlardaky ýaşaýjylaryň jaýlarynda elektrik nasoslar gurulan, emma bu nasoslar hem olara ýardym etmeýär diýip bakar etrapsynda köp gatly jaýlaryň birinde ýaşaýan türkmenawatly gurrun berdi. Suwsuz kösenýän ýaşaýjylar suw ýygnamak üçin dürli usullary gözleýärler. Hiç bolmanda gap çanaklary ýuwmak üçin gize kran açyp damjalap duran suwy ýygnaýar. Dükandan satyn alynýan suwy kir we gap çanak ýuwmak üçin ulanmak gaty gymmata düşýär. Dip hemik etrapçasynyň ýaşaýjysy gurrun berdi. Ýüze çakan çäklendirme täbäpli yerli dukanlarda plastik kaplarda satylýan suwun xaridary köpeldi. Şu gündan bilen 250 sany 5 litrlik arçalyk suwuny dukana getirdiler. 2 sagatyň dowamında satyn alyp gutardylar diýip azy xaritlar satýan dukanyň satyjysy gurrun berdi. Düzgüne görä her ýylyň oktýabr aýynyň 15-nde Türkmenawat şäheriniň etrapçalarynda suw bilen ýyladyş ulgamlary işledilmeli, emma ýüze çakan problema zerarly etrapçalarda ýerleşdirilen suw gyzdyrýan gadanlary işledýän deshalar işini betetdi. Ýaşaýjylar öýlerini gaz bilen ýyladýarlar. Howa birden sowada elektrik peçleriň ulandylan ýagdaýynda öýüň elektrik simleri köýüp bilýär. Şonuň üçin gijelerine öýlerde gaz ýakyp ýatýarlar diýip ýene bir ýaşaýjy aýdýar. Şu ýylyň iýul aýynda Türkmenawatly himiýa hünärmeni özüniň geçiren laboratoriýa barlyklaryna esaslanyp Türkmenawat şäheriniň agyz suwunyň arassalyk derejesiniň hem juda pestigi barada Azatlyk radiosyna maglumat beripdi. Gorunmak ministri John Keel 20-nji oktýabrda Angliýanyň Ukraina has köp ýara ulgamlaryny edinmek üçin 2,4 milliard dollar möçberini karz berjekdigini eglan etdi. Bu habar Kiýew goşunlarynyň Günnogorda Russiýanyň gadaply hüjümlerine garşy durýan Ukraina şäherlerine we energiýa infrastrukturasyna günnelik zar vurulan wagtyna berildi. Son kurulan zarbalar netijesinde 22-nji oktýabrda Russiýa bilen serhetleşýän Demirgalyk Günnogor suw müsebetinde 3 adam şol sanyny bir çaga öldürildi diýip Sewit häkimetleri aýtdy. Hilining gödöňünde tutýan möçberini pul ösen ýurtlaryň G7 ýa-da uly ýedilik diýilen toparynyň Ukraina üçin iýun aýyna eglan eden 50 milliard dollarlyk karzynyň bir bölegi bolup durýar. Bu karz Moskwa 2022-nji ýylyň fevral aýynda Ukraina sebäpsiz sozanyndan soň Russiýanyň Günwatarda doňdurulan özüg tiýarly emläklerinden alynan girdejileriň hasabyna üpçün ediler. Doňdurulan Rus emläkleri takmynan 300 milliard dollara barabar hasaplanýar. Ukrainanyň harby çykdyjylaryna büdjet kömegini bermäge niýetlenip, bu karz Ukrainalılara Russiýa garşy howa goranşy, artilleriýa ýaly esasy enjamlara maýa goýmaga mümkinçilik berer diýip Kili Britan hökümetiniň çap eden beýanatyny aýtdy. Bu karz Angliýanyň Ukraina berýän ýyllyk 3,9 milliard dollarlyk harby kömek maksatnamasyna goşmaça bolup, Londonyň Kiýewe harby, ykdysady we insanperwer gollaw üçin beren 16 milliard dollarynyň üstüne getirýär. Russiýa öz doňdurulan emläklerini ulanmagyň beýkanunlygyny we munyň üçin araljakdygyny aýtdy. Beýanatda aýdylmagyna görä, Kiel we Angliýanyň maliýe ministri Rachel Reeves bu kardy Ukraina goşunlarynyň Angliýada tälim alýan eskerleriniň ýanyna baryp görenine eglan edipdir. Biziň Ukraina we onuň erkeklerine hem de aýallaryna olaryň Russiýanyň prezidenti Vladimir Putiniň agresiýasyndan azat bolmak uğruna alyp barýan söwüşine berýän gollawymyz üýtgegsiz we näçe wagt gerek bolsa şonça wagt hem saklanyp galar diýip beýanatda aýdylýar. Ýewropa Birleşigi doňdurulan Rus emläkleriniň köpüsiniň ýerleşýän ýeri bolmak bilen G7-niň Ukraina skemasyna berilýän karzlaryň çägini adatdan naşar girdejileri tizleşdirmek üçin 27 agzaly toparyň paýynyň bir bölegi hökmünde eýýäm 35 milliard euro, 38 milliard dollar möçberini karz berdi.
Şu aralykda Ukrainanyň howa güýçleri 8 Sevitde, Sumy, Dnipropetrovsk, Cherkasy, Donetsk, Zaporizhia, Kiyev, Kherson we Kharkiv sevitlerine Russiýanyň uçuran 60 pilotsuz uçarynyň 42-sini uranlygyny aýtdy. Russiýanyň Ukrainanyň demirgazyk günwatarynaky Sumy sevitine 22-nji oktýabrda ýerden eden dron hüjümine 3 parahat ýaşaýjy öldürildi dep Sevit administrasiýasy Telegramda beren habaryny aýtdy. Şeýle-de habarda Ukrain howa goranç ulgamlarynyň Sumynyň asmanyna 25 pilotsuz uçary uranlygy aýdylýar. Şu aralykda Russiýanyň 2 sevitiniň häkimiýetleri Ukrain pilotsuz uçarlarynyň 3 sany alkogol zawodyny nişana alanlygyny habar berdiler. Moskwanyň günorta gününe orunnaky Tambov sevtine urulan dron zarbasy biýahim alkogol zawodyna ýangyn turmagyna sebäp boldy diýip Sevit häkimi Maksim Yegorov Telegramda aýtdy. Moskwanyň günortasynda ýerleşýän Tula sevtine hüjüm eden Ukrain dronlary Yefremovdaky we Lushkovskidaky alkogol zawodlaryna zar wurdy. Pida bolan ýok diýip Sevit häkimi Dmitri Milyaev aýtdy. Russiýanyň Goranmak ministrligi howa goranç ulgamlarynyň öten akşam Ukrainanyň 18 dronyny uranlygyny aýtdy.